Salam. Şurada bir şahadetname tapdım oraya. Sizin nomeriniz var eken şonu kowuşlaydım. Oui. Nerede sual? Bolya baryan hada. Alo. Salam. Bağışlasınız da. Men arada oğlanla sağ olsun aydayn ipcan ettim. Oui, ha sizmi? Yok mu sağ olsun aytman gerek yok. Yok siz bana ul kömek ettiniz da. Neme bir işiniz olmasa şahar içinde çay içerleyecektim. Eğer mümkün olsa. Ay yok. Bah. Eğer vaktiniz olsa... Yeri bolya men özümem şahara çıkmalı. Men size yeni bir zat aytmak isteyen. Näme zat? Men sizi gowurdum. O näyle gowardın? Bağışlan gowurun üçünüm. Bor bolya sağ olun. Salam güzel oy. Salam. Gata odan bolupsyň? Sağ olun. Men senden bir daha sorasam bolarmy? Näme zat? Bolar ýaly odamyň ýüregine ýetbamka? Ay yok. Onda men bolan. Men sana bir daha aýdysym men. Näme zat? Men sen gowur. Ýöne başla. Näme üçin başlamaly? Sen gowurun üçin. Men sana duşanma az wagt bolup bolyn. Ýöne sen kısadan bir başlala. Näme üçin sen ýöne bir adama başla diýen? Ya her kim bilen şeýlem sen. Ha, näme diýmäýinmi? Ay yok, näme bir günä bolsaň adama başla diýip. Ay, yer bolýa, sen aýdanyň bolsun. Olar ýalyk zatlar diýen bolsa, o sözüň aňyrsyn ökmen bir zat bardyr. Sen näme şolar ýaly oglan bilen gürleşmeliňmi? Her söz bagışla bolsa, meni söýme diýen bolsa. Uf, goýsana senem. Herkese dostumlar. Gaderli ihlas, biz sizi 2019-njy ýylyň sentyabr aýynyň 11-ne Amam bilen Aýşanyň durmuş toýuna gaderli mehmany bolmagyňyzy çagyrýarys. Bağışla meni. Bagtly bol. Men sana näme üçin bağışla diýän?
nazar.com. Sana bir söz diyen beni dinle, manisiz boşuna beni anladın. İyilerin yüzüne ne deyip bakarım, fikir etmedin mi? Durmuşum hakta, fikir etmedin mi? Geleceğim hakta. Soruma cevap ver, ne için ağladın? Ağlap beni, neme kadının? Senin öz dünyan var, yönümün bilenden. Sen öz yoluna git, men öz yoluma. Soruma cevap ver, neme için ağladın? İnni giderin men, sevip ölsem ben. Senin öz dünyan var, benim öz dünyam. Sen öz yoluna git, men öz yoluma. Men öz yoluma. Bana dert bolup başkasına derman boluşuňy hiç unutmarım. nazar.com. Seni söyürdüm mi? Hakikati bildim. Bana özün söydürüp bir vefa bolsaň, içim içime sığanak aytamazsam, özümi öldürsem, az görýän bilsem, fikir etmedin